Milli howpsuzlyk ministrliginiň işini ýatyrmak we ykbaly barada. Bilşimiz ýaly, Milli halas ediş komiteti Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň öňünde goýan 14 gün wagt içinde MHM-niň özüne degişli berjaý etmeli on bir maddadan ybarat borçlaryny ýerine ýetirmekden boýun öwürýänligi we halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýlip resmi taýdan kabul edilýär. Sözde MHM diýlen gurama türkmen jemgyýetine we döwletine ägirt uly zyýanly bolanlygy sebäpli, ilkinji nobatda döwlet gaznasyndan MHM-niň maliýeleşdirilmegi ýatyrylmaly we bu guramalaryň bikanun hasap edilip, guramaçylykly jenaýatçy toparynyň bir bölegi diýlip kabul edilýär. Eger-de, bu karardan soň MHM edýän jenaýatçylykly işine halka gorky salmak, yzarlamak, ýalan habar ýaýratmak, töhmet atmak, täze Türkmenistanyň gurluşyna garşy sabotaž işlerini alyp barmak we şuňa meňzeşler dowam etdirilse, täze guruljak Türkmenistan döwletinde agyr jenaýat hasap ediljekdir we iň agyr jezalar bilen jezalandyryljakdyr. Eger-de bu karardan soň jenaýatçy MHM guramasy maliýeleşdirilmegi dowam edilse, onda ol maliýeleşdirilen edaralar we wezipeleri hem jenaýatda hyzmatdaşlykda günäkärlenip, iň agyr jezalar bilen jezalandyryljakdyr. Bikanun görnüşde bikanun iş alyp baran MHM wekillerini, şulçylaryny we maddy tarapdan goldaw berýänleri Süleýmanyň depderi bellige alar. Bu karar Milli halas ediş komitetiniň adyndan iýulyň ony, 21-nji ýylda güýje girýär.